Geçýär illeşler. Bugün ýene men ýeködüm. Karana siz bilen bir pikirlerimi paýlaşaýyn diýdim. Bugün näme hakda gurrun etmekçi halk nädip watan dönügi bolýar diýär. Indi bu sözler şuň çykan sözler däl, halka ýani adamlara, şu toplumu watan dönügi diýenler halk satýaňyz, halky ýamanlaýaňyz, watanymyzy satýaňyz diýip kän gurrunlar aýdýarlar. Şoň üçin üstüne biraz menin pikir etdim. Bu halk nädip watan dönügi bolýar diýip. Indi häzir ştaýda Türkmenistanyň konstitusiýasyny getireýin men. Bizim Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 2-nji maddasynda Türkmenistanyň öz ygtyýarlygyny halk amala aşyrýar. Halk döwlet häkimiýetiniň ýeketäk gözbaşydyr. Türkmenistanyň halky öz häkimiýetini gösköni ýa-da wekilçilikli edaralaryň üstü bilen amala aşyrýar. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimiýeti eýelemäne haky ýokdur diýär. Indi men size häzir bir video görkezjek şu ýerden. Gyzykly bir video. Bunu görelim. İlleşler sonra halk nädip watan dönügi bolýar. Çözgütler kabul edildi. 17-nji Şu ýerden sesini paýlaşaýyn men siz bilen. Ayda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdumyzyň ýolbaşy düzümleriniň ähli halk bayramy bolan konstitusiýa we döwlet paýdawynyň güni münasibetli gutlaglary kabul etdi. Milli liderimiz nesilleriň özleri baglanşygyny, olaryň parahatçylyk, insanperwerlik, dörejlik ýaly beýik ýürelgileri üýtgöksiz agrarlygyny alamatlandyrgan milli tenenamamyzyň şany senesi bilen gutlap, bu ýere ýygnanan hormatly prezident bize uzak ömür berkçän saglyk we köp ogurly döwlet işine täze üstünlikler arzu etdiler. Owa ildeşler Degişli çözgütler kabul edildi. 17-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdumyzyň ýolbaşy düzümleriniň ähli halk bayramy bolan konstitusiýa we döwlet paýdawynyň güni münasibetli gutlaglary kabul etdi. Milli liderimiz nesilleriň özleri baglanşygyny, olaryň parahatçylyk, insanperwerlik, dörejlik ýaly beýik ýürelgileri üýtgöksiz agrarlygyny alamatlandyrgan milli tenenamamyzyň şany senesi bilen gutlap, bu ýere ýygnanan hormatly prezident bize uzak ömür berkçän saglyk we köp ogurly döwlet işine täze üstünlikler arzu etdiler. Şu ýere toplanyp bir adamyň öňünde dyýda çökgäler. Indi bu suratdaky görýäniňiz hem gündogdy. Ýanky videoda gören bolsaňyz Gurbanguly Berdimuhammedow öňünde egilip elini owşap ylgak geçip gidýändir öňünden. Bunyň ýanyndaky gündogdy ýanyndaky Amerikanyň bir eskeri, yani esker diýsem normal eskerden ýokary düzeýdäki adam. Şu ikisiniň arasyndaky ara tapawdy siz pikir edip görüň. Bir tarapda gündogdy bar, yani bir adamyň öňünde epilip duran, egilip elini owşap duran bir esker. Beýleki tarapda da bütün dünýädäki syýasaty, bütün dünýä ýurtlarynyň siyasi guruluşlaryna çenli täsir edip bilýän bir güýçli bir karakter var, adam var. Indi illeşler ýani sözümiň başynda aýdyp geçişim ýaly watan dönükleri, watan satýanlar diýdiler-de. Şu ýanky gören videoňyzdaky ýalyky ýagdaý, onu ýene-de şu ýerden ekrandan geçip duruversin. Degişli çözgütler kabul edildi. 17-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdumyzyň ýolbaşy düzümleriniň ähli halk bayramy bolan konstitusiýa we döwlet paýdawyny seslerini ýapalym. O şu adamlary sen Türkmenistanyň döwletiniň resmi mediasynda görkezmeklik watan satmaklykdyr. Watany maskara etmek. Türkmenistan döwletini ayak astyna allym
men öňümde dyýda çökerdüm diýmek bolýandyr. Şu zadyň özi. Bunu etdiýän kim? Bunu edýän bir adam. Indi ýanky konstitusiýany okap geçipdi. Konstitusiýada bir adamyň ýa-da kişileriň ýa-da bir toparyň döwleti ele geçirmäne haky ýok diýip ýazylan ýöne bir ýerde de Türkmenistan döwleti bir adamlyk bir sistema öwrüldi. Yani bir adama hyzmat edýän aslında güýçleriň üçe aýrylmagy diýip bir ýeri bardyr. Konstitusiýada okap gören bolsaňyz kanun çykarjy, ýerine ýetirici, ondan soňra da kaziýet bardyr. Yani Türkmenistan içindäki kanunlary goraýan. Bu güýçleriň hemmesi bir adamyň eline geçdi. Şu görýän adamyň eline geçdi we hemmesini öňünde dyýda çökerip edenmi edýän, yani ähli güýçler meniň elimde diýerdi. Ondan sonra näme mesaj berýär ýurtdaşyna, bunu görýän adamlara? Men diýär, bütün Türkmenistanyň ýokary derejedäki adamlaryny, goşun generallaryna çenli dyýda çökerdim, arkaýyn geliberin. İstenlik şirketler, yani Igor Makarov ýalylar bolsun, kim bolsun ýa-da Araplar mı gelýär, Hytaýlylar mı gelýär? Kimler gelse gelibersin, ýurt satylmagyna taýýar diýdigi bolýandyr. Ýurdum hakykatdan hem eýem satyldy. Şu ýagdaýy görenden soňra bütün daşary ýurtly şirketler, firmalar, ady sory çykmaýan firmalar gelip Türkmenistanda Türkmen halkynyň ýaşap bilmeýän ýagdaýyny şolar ýaşaýarlar bu derejelerinde. Indi halk nähilleki ýaşaýar illeşler, halkam görelim, indi dönüp diýen halklary, adamlary nähilli ýaşaýar, bular görelim. Halkyň ýaşaýan ýagdaýy, halkyň ýöreýän ýoly şu, halkyň bannissasy, hassahanasy ýaşaýan. Bunu da uradan adamlary ýanky şol iki bükülüp Berdimuhammedow iki satanyň arasynda salam berip görün. Ýokary wedip ele adamlar şunu uradýan adamlara, şunu uradýan watandaşlarymyza illeşlemide watan dönügi logosyny, simbolunu dakwana finansiýalar. Bu da halkyň ýaşaýyşy. Indi bu taýda kim watan satan bolýar? Şu suratlary uradýanlarmy ýa-da ýanky ekranlarda iki bükülüp gören adamlarmy watan satan bolýar, ýa-da şonu ekrana çykarýan media, watan habarlar mi watany satýar. Ne bizim normal bir watandaşlaryň ýaşaýan ýeri şu ýagdaýda. Şunu ýüze çykarmajak bolup halkyň şu ýagdaýyny, bu hakyky bir ýagdaý, ýasama däl. Bularyň watan habarlarynaky görkezýän ýagdaý bolsa ýasama. Yani halkyň ýaşaýyşy şular ýalaky diýip diňe Aşgabatyň içerisini görkezýärler. Biz bunu geçen gerek Merdan bilen Tapara ikisi Aşgabat Respublikasy diýip ad berdiler de, hakykatdan o ýersi Aşgabat Respublikasy. Yani Türkmenistanyň beýleki halkyň ýaşaýan ýeri däl, galan 4 belaýat bir aýrydyr. Aşgabat Respublikasy da bir aýrydyr. Yani onu bir studio şekilinde edip ulanýarlar. Şu sırlaryň açylmamazlygy üçin halkdan gelýän, daşyna çykýan şular ýalaky suratlary ýa-da videolaryň öňüni ýapmak üçin bütün goşuny bilen, elindäki harajatlary, serişdeleri bilen halky taýaklap, gorkuzyp, basyp, telefonlaryny barlap, ýurtdaşyndan gelýän adamlary migrasiýada, aeroportda 2 sagatlap, 3 sagatlap soraga çekýän bir gurama bar. Bu guramaň adyna da meheme diýilýär. Meheme kime işleýär, meheme kime hyzmat edýär diýip biz geçen gerek söhbetimiz bir gurundaşlyk edipdik. Ondan öň ýeki özüm aýdyp beripdim. Meheme de şol ýanky öz hojaýynlaryny goramak üçin şu Aşgabat Respublikasynyň
eýelerini goramak üçin galan ýurtdaşlarymyzy, ildeşlerimizi gorkudýarlar. Ýöne bulara bu hukuky kim berdi? Mehme diýmek näme diýmek bolýar? Milli howpsuzlyk gullugy diýmek bolýar. Türkmen halkynyň milli howpsuzlyk gullugy. Bular nädip halky watan döwüne edip bilýärler. Ýa-da bir adama, bir kişe, bir şahsiýete sen şu suraty uratdyň diýip adam öz köçesiniň suratyny uratyp duruş köçeden ýörek bolýarmy? Şu köçeden çağalar mektebe gidýär. Adamlar işe gidýär. İşten gelýär. Yani bir ýaşaýyş, bir köçü. Şu ýerde ýaşap bolýarmy? Dünýäniň haýsy bir ýerine bar şular ýalyk ýer. Emma buňa garamazdan bize diň Aşgabaty görkezýärler we siz şoňa ananyň diýärler. Türkmenistan Aşgabat diýärler. Şu köçü, bu köçe dälilýär, bu ýok diýär. Türkmenistan Aşgabat. Siz hem Aşgabaty kabul edin. Öz köçäňizem şolar ýaly diýip gözüňe getirip ýaşaň diýärler. Ýagny öňdeden bir mollumyň mektepdäki okuwçylara häzir barlagy gelýär. Barlagy klasa giren wagty şadyan ýaly boluň diýip aýdyşýar. Ýagny şadyan boluň diýmeýärdi, şadyan ýaly boluň diýip aýdýardy. Edir şolar ýaly edýär. Ýagny asuda ýaly boluň, bagtly ýaly boluň, gowy durmuşda ýaşaýan ýaly boluň diýip aýtdyrmak isleýärler bize. Indi geçen gerek saparaga kimiz çıkış etdik, bir gedegem däl kän çıkış edipdik. Türkmenistanyň ýerasty baýlyklarynyň kimleriň sömürýändigini, türkmen halkynyň hem näme bilen meşgul bolýandygyny aýdyp berdik. Türkmen halky paltek ýer, palta bilen meşgul bolýar. Ýerasty baýlygynyň bir adam özü bir şirket açýar. O şirketiň üstü bilen Türkmenistanyň gazyny satýar. Türkmen ýok otaýdy. İTERA diýip bir kompaniýa bar. İTERA kompaniýanyň başlygy Igor Makarov. Bu Türkmen gazyny satýar we onuň 1 ýyllaky gazanýan girdejisi 600 milyondan geçýär. Türkmen halky parta ýygyp 100 ýyllap parta ekip parta ýyganda da şol Igor Makarowyň 1 ýyllaky gazanan puluny gazanyp bilmejekdigini aýdýar sapara. Çünkü ziyana galýar diýär. Hem ziyana galýar hem de otaýda paltany bir çäre hökümine ulanyp jahil yetişdirilýär. Şu zatlara akyl ýetirmemezlik üçin. Ýa-ki watan habarlaryndaky görýän zatlarymy da akyl ýetirmemezligimiz üçin. Ýogsa bir akylly bir adam bizde bir media, azat media bar bolsa, jurnalist bar bolsa, şu videonyň watan habarlaryndaky bu video ilk çıkan video. 3 ýyl mundan berkin. 3 ýyl 4 ýyl mundan çıkan video. Şu video çıkan wagtynda mediasy Türkmenistan azat media bar bolsa ayağa kalmadylar. Siz biziň üst wezipedäki adamlarymyzy, biziň eskerlerimizi dyýda çökürip maskara etdiň, awraýdan düşürdiň. Bizim de bunyň öwüzini nädip dolup bileris diýip ayağa kalmalylar aslında. Ýöne bu hakynda hiç il gurrun edýän ýok, hiç kim. Ine şu watany satmakdyr. Men Gündoğduýew ýüzlenmek isleýärler bu taýdan. Gündoğduýew ne şu ýerde otur. Kaptanla da Amerikanyň bir generaly bar. Gündoğduýewiň şeýdip Gurban Berdimuhammedowyň öňünde egilip elini owşamasyna men utanýar. Çünkü bu esker, yani sen bir Türkmen eskerinin tarihini bilmeýärmisin? Türkmen eskeri haçan biriniň öňünde dyýda çöküp elini owşatdyr? Bu zatlary bilmeýän bolsaň näme üçin o ýerlerdesin sen? Ya da şunu kabul edip şunu kail olup özüň şunu isläp mi gelýän şo taýda? Sen men Gündoğduýewiň kişiligi bilen işim ýok, bu kişi adam öýle iş bar, men onuň o ýerine ýetirýän wezipesi bardy, şo wezipesi üçin aýdýarym Gündoğduýewiň kişiligi bilen, şahsy bilen hiç işim ýok. Şol işiniň daşyndaky bir ýagdaýda nähili bolsa bolup biler.
Men kişinin özünü bir dil yetirmek ya da at yetirmek dilen ýaly bir ýadym ýok. Ýöne bunyň ýerine ýetirip oturan wezipesi Türkmenistanyň serkerde başly. Ýani Türkmenistanyň eskerleriniň ýol başçysy wezipede oturýar. Goranlyk ministri. Bir goranlyk ministri adyna eýelip sen bir adamyň öňünde dyýda çökýän bolsaň onda sen goranlyk ministri dälsiň. Sen ýurdu goraýan dälsiň, şol dyýdyna çökýän adamyny goraýansyň. Bu da yalanam diýip bilmersiňiz, sebäbi size görkezdiler. Ekranlara çykdy, onu bütün dünýä gördü. Siziň şeýdip o modoklap görüşüňizi. Ýeke bir senem däl, ähli ministrler. O taýda dyýda çökdiler. Hemmejesi. Ine şularyň ählijesi dyýda çökürlen ministrler. Ählijesi. Watany habarlaryny açan wagtymyz şular ýaly ki el çarpmalar görürüz. Diňe başga hiç bir zat görmüyoruz. Aýdym saat el çarpma, ondan soňra da Berdimuhammedowyň janly ýaýyn arkaly ministrlik kabinetiniň ýygynagyny geçirdi, ministrler kabinetine görkezme berdi, tawşyryk berdi. Kanun çykarjy organlara görkezme berdi, tawşyryk berdi diýip. Şonu görüp bilersiňiz. Ýöne Türkmenistanyň konstitusiýasyny güýçleriň bölünüşi diýilen bir ýerem bardyr. Prezidentiň o zatlara buyruk bermäne, görkezme bermäne hiç hillik haky ýokdur. Eger onu edýän bolsa diýmek Türkmenistanda kanun ýokdur, konstitusiýa ýokdur. Kanun bir adam üçin işleýändir. Siziň hem hemmäňiz şu wagtga el çarpyp duranlaryň hemmäňiz bir adama hyzmat edýänsiňiz. Ve bu işiňiziň arkasyna duýlanyp öz güýjüňizi ulanyp meselem diýelim men Türkmenistanyň baş prokuroru diýip. Ya da men Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň başlygy diýip normal bir watandaşlary taýaklaýansyňyz. Ya da Türkmenistanyň milli howpsuzlyk gullugynyň başlygy diýip öz aşaňyzdaky işgärlere buyruk berip halky gorkutýarsyňyz, halky taýakla diýarsyňyz. Halkdan gelen suratlary, telefonlaryny barlap sen şu suraty uğratdyň diýip olary dönük hasap edýärsiň. Dönük sizsiniz. Çünkü siz bir adamyň öňünde iki büküldüňiz. Dyýdyna çökdüňiz, eline uşadyňyz. Konstitusiýany ya da Türkmenistanyň kanunlaryny açyp okamadyňyzmy hiç ýerli? Okumana size mümkinçiligim ýok. Ýöne siziň hem ýagdaýyňyzda biz bilýäris, nähilidiňiz, sebäbi siziň taryhyňyzy bilýäris. Siziň ählijaňyz şu wagtky duran adamlaryň, şu ekranda görüp duran adamlaryň köpüsi şu wagt ýok. Köpüsi işinden aýrylyp ýok edilen türmelerden geçirilen. Sebäbi bu video bir 3 ýyl mundan öňki video. Şu wagtky hyzmat edýän ýaşawlanlar bar, mehemede men hyzmat edýän, işleýän diýip aeroportda adamlar yurttaşyndan barandan soňra mehemen olanlar soraga çekip gorkuzyp taýaklap o daşynda şu videolar gördüňmi? Şeýle saparklym bar ekeni ýa-da şu halkyň sesi kanalyny gördüňmi diýip soraga çekýän ekeniň, laýyk basdyňmy diýip. Soňam soraga çekip bolanyňyzdan soňam bu zatlar hiç ýerde aýdaýmaň ya da hiç ýerde aýtmajaklygyma söz berýärin diýip gol çekdirýäňiz. Siz utanaňyzlar, siz döwlet adamsa. Nämeden gorkýaňyz? Adyňyz soraýarlar, sizden adyňyzy aýdaňyz. Hemmejaňyzyň adyňyz Murat siziň. Utanmaýarmysyňyz siz edýän işleriňizden? Siz Türkmen dälmisiniz? Öz ata babalaryňyzyň, öz geçmişiňiziň bir nähilidiň bileňiz, min bolmana ýakyn taryhyňyzy öwrenin. Sizden öňkülere näme bolupdyr? Müýlük bitdi. Ýaýlym Merdiýew bitdi. Ondan öňküler. Gatkan adamlar bitdi. Ol Nazarow bardy. Muhammed Nazarow.
Milli Howpsuzlygyň başlygy. O da gitdi. Türmäge basyp, iň soňunda türmäň içinde meni öldürün diýip ýalwarar ýalaky derejäge getirdiler türmede horlap. Meni öldürün. Men bu kösençliklere çydamok, öldürün meni diýip ýalwaryp ağlap öldü, iýgläp. Bu siziň başlyklaryňyz Poron Merdiýew ýa-da o aýal Kurwan bibi. Ondan öňkülerim siziň ählijaňyzy, hojaýynlygyňyzy hemmejesini şular ýok etdiler. Siz ýene-de şol adamlaryň öňünde dyýda çökýärsiňiz. Birazajyk namys edin. Dünýäde ýaşaýansyňyz, her kim ölmelidir bu dünýede. Ömürlük gelýän ýokdur. Siziň dyýda çöküp elini owşan Niýazowyňyz da ölüp gitdi, hatda öldürdiler onu. Ýok etdiler hemmesini. Beýdip ýaşap bolmaýar. Siz hatda tualetler bar, mekdebiň tualetlerini elleriňiz ýaragly goşunyny goraýarsyňyz. Mekdepleriň, edaralaryň tualetlerini. Utanç däme bu size? Näme üçin o tualetleri siz goraýaňyz? Tualet mektepde biziň çagalarymyzyň, okuwçylaryň, o taýdaky ýetişýän neslin girýän tualetine. Aslında siz çıkarmalylarmy o zatlary, siz goramagyň deregine o tualetleri bejermelilermi? Şu ýerde de bir çaga girip bilermi diýip. Ona derek şo suraty çykmasyn şo ýerleriň diýip, daşyna çykmasyn diýip eliniz ýaragly giýje günüňiz şolaň öňünde naryada durýarsyňyz. Bu size utançdyr hemmejeňize. Bunu beýtmäliň, bunu düzeltmesek bolanok. Bu ýurdumuzy düzeltmesek, bu sistemany täzelemesek, täzeden bir kanuny kuwy dikeltmesek, konstitusiýany täzeden dikeltmesek, bu beýle gidip bilmeýär. Näçe köp wagt geçirdiňizçe şonça da köpüýüňiz gidersiňiz araňyzda. Ödem öz-özüňizi aýyrarsynız. Bizden bir zat gelmez sizde. Öz-özüňizi aýyrarsynız. Şular men ildeşler aýtjaklarym, galanan ne watan habarlarynyň çykyşlaryny, videolaryny görersiňiz. Şo ýerlerde de bundan soňra has ünsüz verersiniz diýip tama edýän. Bu ýokary wezipeli işgärleriň hem biraz akyllaryna aýlanmasyny isleýän mene. Bolýar, sag bolun.